Bu ne Murat bilen, Kemine bilen biraz gurrun edecek. O gurrunlarımızda da vesası bir ekologiya var ada. O nemeler var ada Esselamu biraz aleyküm. gurrun edelliydik de. Hmm. Kemine sana verelim sözü, Murat'a verelim mi? Ben azırak bir giriş edecek olayın şu neme temalara Giriş da. et bakali. Bir salam vereyin, salam aziz ildeşler. Salam Murat. Sapara size de ullakın salamlar. Salam, salam. E, Şimdi ekologiya var da o bütün dünyanın ve son kuvatlarda yani 20. asırın ikinci yarımından başlayıp hasam ünüs verilen bir temalardan biri ve 21. asırda hasam köp esasen Avrupa, Japonya ve şoňa benzeş birinci dünya yurtlarının e, alıp barayan işlerinden biri yani. O taýda mesela ekologiya diýende daşky gurşagyň arassaçylygy, o adam ýaşan wagty şo tebiata ziyan vermeýän edýän işleri, şoňa benzeş zatlar hem adamyň özüne ziyan vermeýänmi diýen soraglary sorap şoňa görä netije çykarmak barada geçýär. Meselem ekologiýa diýende Ýewropada iň öňde barjylaryndan biri bolan Germaniýadyr ekologiýa barada. O taýda hatda elektrik energiýasyny nereden we nähili öndürilen ýagdaýynda iň az mukdarda daş töre we adama, canlılara ziyan berilýär. Şonuň ýaly tartışylýar. Hatda munyň syýasy bir tarapam bar. Ýaşyljylar diýen bir hereket dörýär. 20. asyrın ikinji ýarymynda. Ve şolar soňu bilen partiýalar nemeler, jemgyýetçilik guramalary, şoňa benzeş guramalar dörep şu meseleni öňe çykarýar. Indi Türkmenistanda bu ýagdaý nähili? Türkmenistanda bu ýagdaý hem belli ýagdaýlaryň nähili bolşýalyk bolmaly hükmen suratda. Onam ýakyndan görelim Murat ildeşimiz şo töwereklerde Mary Gresiniň daş töwereginde dälmi? Ýalňyş bilmeýän bolsam. Ama Şo töwereklerde bolup geçen daş töweregi ziyanlar we haksızlıklar barada iň esasanam. Şoň ýaly. Murat ildeşimize söz berelim. Assalamu aleyküm Saparat. Assalamu aleyküm yine. Assalamu aleyküm vatandaşlar. Salam, salam. Şu ekologiya barada şu aýtmamyň şu ýanky kim zawudy var. Bu saharny zawutlar var. Nemede ýanky apaçylyk eken. Ol ýanky şol ben dilim tutuldy. Tolgunmadan Murat arkayın öýde urlaşyň alak gurlaber. Biz bir çöl adamsy hiç demetmem. Ýanky şu him zawutlarda Azot himzawut diýeniň. azot öndürýär. Ol şoň hapaçylygy şol aslında gurulmaly şoň 130 kilometr aňyrlykda bolan şol gün şäheriň ýanyna da daşy 2 kilometram ýok da aralygyny uzaýlygy. Ondan aňarsyna da bu ýanky şemala bärik hapa howasy gatken gelip durýar. Bärik bolan Mara tarap neme diýär da şäher tarap. Bärik bolan Mara tarap aýtsa, aňaryk bolanda da jürgen Murwaňyň üstünden aňaryk ýol etene tarap gidýär. Esasy Murwaga da gater we ziýany gelýär. Nemem şol kedelçilik ken. Ýanky teros beçin ken sahar soňky döwri ýaman kenelli. Sahardan ýogulýanlar bar. Şeker kefelli, şah sahir diýen. O şo howasy hapa adamlara ziýany ýetip çağlar ýaman balnitda ken düşýär. Şol ýanky kedelçilik diýende soňky döwür teros beçin köpelli.
Sezon ýok bolýan ýaly. Be. May aýlary gelýär, bolgoňşy ýok bolýar bolýan, çeros peçin. Kış aýlary gelse de şol o waýyn kamadyň wagty gelen ýaly adamlar şu çeros peçinden ýok bolýar da. Aýçak bolýanym şu atna şu Sovet Soýuzynda da şonu näme üçin şol 130 kilometr aňyrlykda gurmadylar ka şo arada soraty medlede. Deme onu menden soramollar, onu ben cevap vereyim. Onu soramol adamlar başka bunu. O biz Sonra çekmeler. salınıp yokan bilýärdim ben. O şo wagtlaram şu filtre arada gurrun edilýärdi. Daşına demesi. Yankı iyisi çıkmadı ýalak, o şemar bolundu şäheri elmedi ýalak. Bir filtrleri da atlar arada gurrun edilýäni neme diýen men çalarak. Da sebäbi bir de değişillerli, biz wadyny bilýän, men şo taýdan gurulup yokan bir kıdapar guruluşuna vardım da. Ullokan 300'lük turwan kaly nemesini alıp gaýtdyk da bir neme öyle bir oğlan öyle. Olin ýöne o gaty ulu kärhana şo atlara gaty ulu nemesi. Olin neme Türkmenistanyň bilmedim ekologiya barasynda eger hiç sady gowna jay nemesi ýok da. Ol yerem şonu alak. Ol şemal tursa şor ýokaryk galýara. Çala tuwere tursa da o ýekin meýdanlaryňa 80-90% şoru watan. O üstüne yine de bir Davut kurulan ýalakly şo taýlarda nemede barda. Karbamid kurdular. Karbamidem şol ýene şo adawadyň bir görünüşi de. Zolyanky karbamid gaptalından onam gurdular bolen aňar tarawyna tam paýtalar kiçijek boýda ösýärdi bolen. Näbilen olam işläp başlady. Hiç ýyl nemesine sereden oklar ekologiýasyna o taýdan paýtaýyny önmäýmese de aýarlygyna işledýärler. Gijeleýin ýatman karbamidini daşaýarlar görýär. Onam ýan gurdularmy ýa-da arasynda hiç ýyl granitsa ýok. İkisini ulakan zabor etdiler. Ýok adot zawodyň ýanyna gurdularmy karbamid zawodyny. Ýanjyna o. Bile bir ýerde otur. Şoň gaptalyna uly meýdan boş ýerilip gaty şo taýdan galyrdylar. Yankı ýol ötenläki zawodlaryň ýol ötenläki näýle zawodlar? Adyny aýt zawodyň neme Murat? Ýol ötenläki gurulan zawodlar neme seraçlänýä. Ser araçlaryjy neme. Kurtalýa içinden. Nämeň içinden kukurdalýa? Ýa çykýan gazy gaýtadan işläp şoň kukurdyna alýarlar. Nozon ýene de kondensat diýme, kanifol bir kondensat o. Kondensat alýarlar diýdiler ondan. Şoň ziýany gaty şo taraplara da gezip gördük. Ziýany gaty evet. İýsi barmy, nämesi bar, näýle bir evet ýeti gelip dur. O şol ýanky ýol öteniň owasyndan bolsa sereden de bir kene dualaňda 3 kilometr owadan daşdy. Taýda näçe owa hojalyk bar, näçe kolhoz bar. Yo bilýän ýol öten murgap otogroklary ýanky näme medeni zona o taýlary ýanky adamdan oturýan nemeleri saky neme adam. Zaten şol ýol öteniň ýakyn ýerler şol kön adyna Kommunizm şol hüjüm owasy, ana Haveda owalary, ana şolar bu ýakyn oturýar. Halk şikayet edýärmi? Arz edýärmi? Halk şoňa düşünen o.
Yona iyisi gelýär diýip dur. Salon sapara, salon kimine? Aleykümselam. Aleykümselam. Bular neme aktivist bolurlar. Olar mı koşulsun? O koşulu vermeli. O iş demesi yok. Yankı gres zavodun seyredilmeýänligi, neme gelýän suw düwünden hapa gelip başlady. Öňden näherinde hapalygy gelýär, ol soň näçede 2016'da mı 2010 töwürü. Uşo germanski nemeler getirip başladylar. Indi şu bir goňçymyň agazy şonda işläp başlady. Şo rakynyň aşagyna goýulýan aparat suw açyp arasda banakla suw berýär, filtrawa edip. Şonda ýan aparat wagt bolup parikmaýerskide saçoňurlan ýerde oturdyk. Aýda nemesi bilen suw barlak göreligmi diýip birden banakka alykda ýanky o kran bar da çyny bork etmek. So krandan suw alyp aparatyny şol banakla oturtdyk bolan suw çalaja känne ur çala taraly. Ýanky bu krandan gelýän suw bolsa gater we ýaşyl, garamtyl bar hapalary ýüzüne çykdy da. Dep bolan şol howpsuzlyklaryny ýanky arataçylyklaryny hiç seyredilýän ok. Düwünden seyreden oklar. Ýanky şol terros, men kirmança şol terros peçinam ýanky sakaram, bu tuberkuloz ýan ketellerim ýaýrap başlady şol marat görüň. Kän adamda. Onu aslında onu biram virus diýip bir ketelini ýörep başlady. O çagalarda gidip başlady. Virus diýildi. Şoň ýanky howpsuzlyklaryny teretmeýänlerni neme aýtjanma. Ol bizim ýanky töweremizde deýkeşler bar, deýkanallar. Biz ýanky ýadyma düşýär, biz ol 3-nji klaslarda ekskavatorlar ýörüýdi aýlanyp arastalak gidýärdi deýkeşleri, deýkanallar. Şu wagt gamış gitdi bardyny. Gamışyny basýarlar, ýakyp görýärler, atak deýkanalyň özi dur, bitip gitdi diýen ýaly. Şo durşuna dur. Kollektorlar arasalanıp durmasa yer derrew deýlenýär demez. Deýkanalyň aşoň bir hem arasalanam, kollektorlary şoň wapça seredilen ok hiçler. Arasaçylyk taýdan nola düşdi, sıfıra düşdi. Bu minip bolyn bu deýkeşi arasalamalar diýen däp bolaýmasyn bu dem aýdym aýdyp görýärdiňiz. Şonu amedde aýdym aýdyp gör. O deýkeşi näme arasalamalarını bilmeýän bolmagy mümkin ýa-ni. Aýdym aýlarek. Yo aýdym menden agowaýdy. Ona men boyun alýan, ben neme bassaşlygym ýok, nemem ýok. Men onça da aýdyp bilemok ok aýdym. Ýöne men deýkeşiň arasalamalarını bilýän. Garawum arada aýdym bilýän o şolam şo garawumyň töwereklere şo taýyn esne gera daýmylar. O neme ýanky pakta dat ekilip ýörülen ýerde ösen oglan näler? Pomidor ekilýän ýerde. Kıyar, pomidor ekilýän ýerde ýetişen oglan. Babara bilýän ne? O babara pomidory, kıyarı bor. Bir misal berjekde şu taýda. Indi Japonya'da olan bir vaka var. 2-nji Dünya Uruşundan soň bolýar bu. O bir zawod kurýarlar şähere ýakyn ýene. Şähere ýakyn hem okeanyň nemesinde, kenarında bolan bir şähere. O taýda da merkuri işläp çykarýarlar. Merkuri bolany näme bolýar?
Kemine. Merkuri bolanda Türkmene ait. himiçiski bir neme bolýa. O ya iň agyr maddalardan ol bul diýip geçilýär. Ýöne adam saglygyna ziyany bar. Adam organizminde belli bir mukdardan köp toplanan ýagdaýynda gereginden. Ondan soň o merkuri işläp çykarýarlar we bunu doğrudan şol näme dökýärler. Körfez diýip aýdýarlar da körfez näme? Galif diýer. Näme? Golf. Boğaz. Boğaz, ova. Şoňa dökýärler. Ova belli bir wagtdan soň kiçi jandarlar, şo taýdan balyk diýen, pişik bolsun, ýene de şoňa benzeş belekler. Bir ova ýani titrep ölüp başlaýarlar. Hem psihikasy ütgeýärmiş haýwanlaryň. Bir wagtdan soň bu adamlarda da görülüp başlaýar. Ondan soň Mutasiya bolýar kimi. Ondan soň bu nämäni şol zawody näme diýerler, fabrika. Buna jenaýetkär bolup görýärler. Jenaýetkär diýen belli bolýar, ortağa çykýar. Ýöne şonda da 22 ýyldan soň şonu hukuky kanuny taýdan ýaptyryp bilýärler. 4000'a ýakyn adamyň ölümine sebäp boldy diýip çykýar şo. 4000'a ýakyn adam. Hem akyl taýdan hem fiziski taýdan yetersiz bolup dogulýarlar. Ya da soňu bilen elleri, aýaklary titrep, kellesi ütgeýän ekeni. Şonu ýazat, o Ýaponiýada bolan bir waka. Ben Türkmenistan'daki bolan wakan gurrun bereýin. Näme Muratda gitçike sonra bereýin. Murat defiliasiýa edýärlermi şu adam paýtany? Näme yaprak düşürýän. Paýtany mı? O yaprak düşürýändirler maşin ýygmak üçin. Yok. Maşin bilen paýtaýan oklar mı? Şolan men Ýygmýar diýip bilýär Sapar abi. maşinlen ýygýarlar, ýöne bas esasy adama ýygdyrsa gowy. Govolya bolin ýöne yapragy maşin bilen ýygmak. Esasy edara işlerlerine Murat sen men nalak paýtaçy bilen gurulýandyň pikir edip näme gurulýanyň. Näme maşin bilen ýygyljak bolsa paýtan defiliasiýa edilýändir. Yapragyny gowradyp düşürilýändir. Bolmasa maşin talyp bolýan nädir? Maşin diňe yaprak ýygar bolmasa. O şo maşin giýýän bolsa defiliasiýa edilýändir. Defiliasiýa diýmegim awudyr. Yaprak düşürilen awu. Inni şo awular ýuwulanda ýere düşýär iň soň. Ýagyş ýagýa, tuworlýar. Onuň kollektorlar bilen hem deýkeşe gidýär da. O deýkeşler hem büýüşüp ýa-ni siziň töwerekleňizde çöle demedilýändir. O da şo tarapda kollektor duruşma diýip sargamış demesi vardır. Köylü vardır. Şo taýyp goýulýar da. Indi şo sargamış köylü bu deňiz ýalak ullukandyr o da. Aralardan kiçi bolýan ýöne uly. 4-5 tane balyk kolhozumuz vardı şo taýda. Şo balyklar 89-njy 88-nji ýyllarda ýa-ni kellesi gadan ýalak guyrugy işlat. O bir türlük ýa-ni jins demesini ütgödüpdir da. Biz ýörüýtde men şo komissiýaň başlygy bolup gitdim da şo taýyk. O 10 gün şo nemeler bilen, arkeologlar bilen barla geçirdik de. Şo taýda baly görür ýalak derler, balygy da meňden okda. Ýa-ni sen it kuş ütgötdiýän nemesi psihikasy zady. Şo taýda balyklar neme diýär da? Ýöne töwereginde adamlar ýaşap da. Indi şo drenaj bilen şo suw bir ýere gitmeýän bolsa, hapa suw insoňy neme zäherli suw ýerde galýar. Ýuwulmaýan bolsa net ekilip börer paýta. Ýyllada ekilýär. Paýtan bolmasa buğday ekilýär. Ol gidýän ýeri ýok. O deýkeşden ýuwup guma gidende de o da o giden ok bolun ýöne. Onu ýuwmasaň şo taýda galýar. O da ne gurya neme diýär. Tuweley turonna howa gidýär, adamlarym şondan dem alýar. O gaçyp gitjek ýeriň ýok.
Ne Türkmenistan'ın betbağçılığı biz ovu hocaluğunu ne diyen Dağış dövrünün metodunda alıp barıyasa. Dünyada Türkmenistan yalak ovu hocaluğunu yürüyen devletler bilmedim köyünü Sovet demelerinden Özbekistan yalak ya Kazakistan'ın Çimkent oblusu yalak deme bolmasa o tayda da böyle dem kendine. Onun yerlerinin strukturası bitköşürekte. Türkmenistan'da şu atkıyalak alıp barmak betbağçılığın en ultu. Türkmenistan şu an Teredeng'de ekolojik katastrofadır. Yerin 80-90% zayidir. Duzulur, şoordur. 60-70% iyidine dolanmaz. Yalak nemesi var. Onun 4 stadiyası vardır şoorluğun. Çala şoor, ağır şoor. Var. Nemeden hatardan çıkıyor da biz vazvratına. O tayda hiç tadım edip bolunok. Büyüdüğüm bolunokta. Ne Türkmenistan'ın nemesi, ödüm Alyan Partası hiç tadı diyetin ok. O ekyanın yankı yırtar koğuşunu demeden ok da. Buğdayım şunlarla. Hasılları katıp et. Ne ben yaşlı da dengeçtirip ayttım. Litva'da da hatta 80-90 sentner alıyorlar. Bizde de 20-25 ortalama alanda 21 sentnerdir. O ne açısı oluyor? Dengeçtirip görün. Ödem suorlayan yer bilinki. Berde suorulmayan yer. Düme ödüm şeyle bitti ya da. Ne şoň için owu hojalyk biz için owu hojalyk diýilen zat ýöne gul bolsaň edip bolýar owu hojalyk bilen meşgul bolup bolýar. Biz diňe nauka ýok ki, ýa-ni ilmi, tehnikali neme ýykyn etmeli. Bu yer bilen beýdip nemedip biz çöreklen bolup bilemdik ne. Gen görmelidir. Yer var, suwu var. Halk açdyr. Ýurdu taşlap ne ýalak ýaş oglanlaryna ýerde geçip görürsüňiz. Ayna bir hyzmatyny etdir. Başga iş edemem yok. O bunun sowatsız goýsaň, bilimsiz goýsaň, hünärsiz goýsaň, üstüne de gorkuýla bir siňdirip bilseň. Başka geday bolmadan başka hiç şansınız yok. Beýle tagam şeýle. O şoňda akıl getirip bilmeýän milletimiz var da. Bu Türkmen milleti üçin milletin utançıdır. Ähli milletin utançıdır. Ýa-ni aýdyp aýdyp görän ýigidinki däldir. Ähli Türkmen milletiniň ýüz garasıdır. Utançıdır. Şundan bilimli, ilmli adamlar utanması gerek. Namız etmesi gerek de. Bir millet bolup bizim näme diýin ben bunu doğru adam tap bilemok da. O bizim millet bolma nämämizden bir ýüzgara millet ýalak da. Sebäbi ne gatyrýan taryhymyz bardyr. Ne Selçukluň döwri. Merv diýilen şäher 2,5-3 milyonluk halk megapolis bolan. Şo taýda da şo suwlar bilen ekrançylyk edip adamlar ýaşapdyr da. Şo Murgapdan gelýän nemeler bilen, ýa-ni Tejen Murgap şo töwerek nemeler bilen. Ýöne şu wagt kanal elinde de çöreğini tapman ýören millet abi. Bu nähilek bolýar, bu utanç dämi? O planı diýip ýören adamlar var da ata minip o itep heykellik demeşip ýören. İte çokunup ýören ýa-da. Onu şol ýa-ni şu hapaçylykdan da bizde ketelçiligiň köp ölenligi. Ýa-ni çeroz beçin zahar. O virüs ýaman köp ölenligi. Şey dip gördüňiz, o Hızır rol peçinden çağı dogma dağlar. Şu taýda adam ýaşar ýalagym bolmaz. Şoňa bar ýa-da.
O bir yeke bir kefellik değil, o dünya deme diýer. Bah. Yani indi bu şu ziyanların özünü kim dolmalı? Yani aydımçı dolmacağı belli bundan soň. Yani yeniden hiç kim terzi doldurup Türkmenistan kurulan ýagdaýynda Kemine bunu terzi hiç kim Türkmenistan'ın doldurup boynuna kalacak zaten. O önkü ölönem doldurup bilmedi. Bu da ölüp gider. Artık çoğuluğu ölüp gidenle de bunu bular ýalaklardyň ýygyny dolup bolýan näle? No. On soň ýene şunun ýaly bir zat bar da, ýani bu ölse ýa-da gitse o yurt gowy bolar diýip yurt gowy bolar diýip aýdylýar da, ölse ýa-da gitse. Öňkäm öldü, gowy bolmady. Bulam gitse ýene de gowy bolmaýar. Sebäbi gowy boljak bolan bolsa-da häzirden halk şonuň nemesini ederdi ýani. Taýarlygyny görerdi. Mesela. Olmanı düşünürdü Kemine. Şu taýda howatyny ýöne howatyny dem almak. Sağlığa delil, o nesile delil, bu ýdili ýanky sağdyn çağa da önmeýär, nesile önmeýär şu taýda. No, iň esasy özünden üstün bir nesil goýup gitmek ýa. Ýöne şol nemeden görülýär ýa. Bir adamdan görülýär, aýdymçydan görgüli aýdymçyna düşünenem ok bu zatlara. Hawaram ýokdur belki. Hawarly etmeli. Dem alan o taýdan. No, o dem alan ok. Görgüli ýöne hawardar etmeli onu halk. Ýok, kollektory araşdyrmalygyny bilen ok. Ol şol biziň estimde bar. Bilmeýiniň eýesi bolup gezip ördü ýaly. Ay bizmeýiniň o eýesi ýerlerle bizmeýini de eýe boljak adam kendir şulardan bizmeýiniň eýesi bolmy. Hiç adam bolasy ýok. Eşdişimde bar, şo kakasynyň adyna geçiripdir şo bizmeýini. Ay kakasan bir ýdil kaka bolan şular ýalak ogul bolarmy diýenim. Okey. Ýa. Buramyzy halkymyza ýüzmeli. Wagty geldi, düşünürçe wagt boldy. Ele berip 1-20-de gollap deň hereket etmeli. Emmeňiň hem çağalaňy, wa şu çağalaň gelejegini alat etmeli. Ay bol kimide almanlar diýmeler bu politika diýip. Politika da bolsa da berdi, hukman politika diýip ýapmalylar. Geleceğin üçin alat etmeli şu çağalaň alada. Esasen şolar üçin hereket etmeli. Demek Şoň halkymyzyň düşünmegi gerek. Men şonu aýdapym mele. Düşünýän bolyn Murat çağaň barmy? Näçe çağaň bar? Problem şolam ne yetişdi de okuwa ne diýip boldy. Täze lokosla. Nemede Bir ýyl bar şo. Türkiýe halkal ýa öýde galdymy? Yok, öýde galdylar. Ne daat şolum gününe ne olon günü sizin gidene beribet bolmaly. Hawa bizikide näme zatlar gymmat. Ol gymmat zat ol şuun ku zat ýöne ol demalyan howaňa çendi eme daýa otay. O demalyan howama da gatdy da esasen şo ýolatan etrawynyň töwereginden ýa-da gurulan 3 tane şo gaz gaýtadan işläp kukurt çykarýan zawod. Ben owan gapdalyna on atynda şol injenerler guruluşa başlamanka şonu bilýändirler 130 kilometr aňarda gurulmalygyny. Şeýle de bolyn ýöne gurupdurlar. Bunu näetmeli? Heme Murat. Onu halkymyz bolup agdyrlar. Hemme zady çıkmaly. Gerek bize indi gereği ýerli şoň hereket etme.
Geze kalkın gezeydi yani. Ha. Gelecek o halkın çağcıktan geleceği için hareket etmeli. No. O şu çağasının geleceğini bilmeyen adam bedbaht adam oluyor da sapara. Yok, o deme çağatının düşmanı hakiki yani ben düşman diýmen hat beter düşmançylyk edýän deme de. Ön tezini çıkarman gelip görmedi şonalak. Ova. Şoň için vatandaşlar gelin agyr bolalım. Halk bolup hareket edelim. Bir-birimizi elimizden tutup bir-birimize yardım edelim. Mene bar aýtjagym şol. Burat ne Agdyr bolmaga çalşaly ýöne Türkmen 250 ýyllap Agdyr bolalyň diýip demedip gör. Agdyr bolma gowy at bolyn ýöne biraz pikir etmäni öwrenmeli. Onu bir iş etmäni öwrenmeli, hünär öwrenmeli, özüni gelişdirmeli. Ne şol atlary etmän Agdyr bolanda da yani sürüyün sağını köpeler. Başka boljak zat yoktur. Onun içinde beyin, kelle, düşünce şu da atlar demetmeli. Öz üstünüzde işlemeli. Her kim özünü geliştirmeli. Onun çağlarının göreceğini sondan sonra düşünüp başlayan adam. Doğru. Olmasa ne Türkmen bu gırtaların tesini çıkarman gelip görüp bilyen eken ne gördük bunu. Ova. Çıkarman geldiler öyle. Öyle şu gelip görmesi cenayet Murat. Gatul cenayet çağan onun, öz çağalan onun nesilindeki gelecek neslinin onun nemeler. Ulu cenayet. Doğru. Şoňa düşünmeye gerek. O aşağıdan çıkar yalagam derler. Bolyanda adam. Sen çağan o görgülükte näme günah var? Onu dünya getirýäňiz ödem doğduğun içine dalýaňyz da. Demal howata ma yok adam ýalyk. Ova demalma howara yok. Demalma aňarda dursun. Yaşamağa da yeri yok kıldı. Bundan sonra Fabrikler gurulýar, onun ýöne iş yerem yok. Şo da urgen zat. İşim yok. Hakiki. Belki ben köp düşünýälerim düşündi da şol olimpiada boldy diýdi zat diýdi birazcık beri bolandyr diýip düşünen wa ýa-ni gadymyzy geçen ok diýip düşünenler wa bolan şaýk gelip gözümiz açylaýdy o gadanam da ýenedenem de biz şol allap çıkarlan adam ekendaşlar. O gadat bahana kendi de. bundan sonra gaz bilen baý bolup bolanok da. O satan gadyňam ýanky zatlary düdetmäli ýetmeýär. Ne 70 ýylla ýynan paktan bahasy şu ýeri düdetmäli ýetmeýär. Doğru. Yani şol öňkü Sowet nemesinde bar da şol gyllyk häsiýet entem dowam edýän eken. Sapara şu bir zat bar. Indi şu çalaja bir ucundan aýtdyňyz, yapraklary deflasiýa edýärler ha. Ýok. Ya da ondan öň pestiside diýilýär, ýani mörmöje barça. Pestiside şolun hem beje neme diýen. Şo zatlary paxta ýygyp ýörkenler neme diýmişler. Üstüne sepip geçýärmiş. Pütkür diýerler. Owa men bunu bir Halajol diýip biri var tarihçi, şonuň bir kitabyny okapdym da, içinde geçýär özüm başlarında bolaýmaly şol. Şol sepilen därilerin owada ýaşaýanlardaky neme hastalyklary,
kronik hastalıklar var da yazıp geçipdir de. İçinde de ütkeşik bir zat var, boyun ösmezliği deyip bir O kan da täsir ediyor. o kan zady täsir edýän eken. Men hayran kaldım. Onam şu Türkiýe'ye geldim. Şu taýda şu kitabı tapdım, okudum ya. İçinde dengeldi ol. Bir täsin bir şekilde. Deme dediler de ne kukuruzluk dip membe vardır bir plan. Samolyotlar var da. Her rayonuna vardır şolar. Onun yankı paktekilen kartalara tepkiye olun şemal nemedenine yanında da oğu da şemaline gidiyor da oğuğun içine de gidiyor. Onun ingonu yakın meydanlara margaptarına bir voli ya da bakça hem bereket diye de havadan neme diye de bir yıl 2 yıl 70 yıl indi vada hem yüze oruyla var ya da. Ben şu aytjak bolsam bularyň şol indi bularyň atalary Sovetler bolýar da. O Sovetlerden deme kemine ne birinci sekreterler var da. Deme devletin başlık demeleri. Pagta bağ olsa, pagta plan doğursa oturuyor. Doğulmadık günü ayrılıyor da. Yani Suhan Babaev birinci sekreter vardı 50. yıllarda. Ya şöyle ben diýirken öd ağzından eşittim. Stalin'in priyomuna var ya. Yani naçad edecek kolonlarında. Bir saat koridorda oturdum. Onun içine salıyorlar. Yani Stalin ya yüzüne de seyreden ok. Çilim çek yani sigarasını çekip dur diye hepşika seyredim. Onun Suhan Babaev yetevi diye olun ya Tavariş Stalin ise Suhan Babaev Xlopuk будет, Suhan Babaev будет. Xlop не будет, хуdo Suhan Babaeva не будет diye. Şonu vurun görüyetti. O parkta olsa sen var, parkta olmasa sen yok diye de. O ne Türkmenistan'ın ne 50. yıllardan beri siyaset şonlarla Moskva'nın yürüyen siyasetdir edil şonlarla. Parkta olsa var, parkta yok olsa yok. Onam şu parkta şonu zahmet çekkenlerini görkezecek olup studentleri parkta deme diýerler de okuwçylaryň. Ýöne ähli studentlerin, okuwçylaryň ýygan partasının möçberi 1,5-2%-den geçen okda hemme jemleňde ýyl boýunça. Şolary okuwdan goýanyňa degen okda. Bular ýöne şu atky ne çäre edilçileri ýalak. Şo bir ýöne bir siýasy meraperiýat, ýani göz boýama diýilýär da. Doğru. O şu döwürde 70% ka yıllarda bir 80'e de getirdik. 80%, 85%. Maşin bilen ýygylýatda. Ýöne soňky döwürde o da ýokmy kan, ýani el bilen ýygylýandyr. Onu iş ýeri diýilýär da, ýanky kollektorlary arasalama da iş ýeri şol. Onu yetmeden o işem olmadı, işe iş olmadı. Çoğları yalak mün tanak neme vardır, problemi de vardır Türkmenistan'la. İş yerinin yokluğu şol. Bunlar şu zatla nehemediğini düşünen adamlar değil. Yani kabinet ministri olup, şu zatla yetmeliliğine, şu serişte vermeliliğine, şu olmasa bolmayanlığına, hiç demeleri yok, düşünceleri yok da. Şulara hükümet näme deyip o gopboş bölümlerini seyretme. Kellesi sen stolun üstündeki takırdığından ullokan ses çıkyan nedir anırlarına. Men şolun 90%'in şeylediğinden şu ayda garanti veriyen. Gerek olsa kellelerini pitiklek göreyin. İçi boştur. Ve şu zatları bilmeyen, düşünmeyen adamlar ne devletin başına, ne bir kerhanan başına, ne bir vilayetin başına barmalı hakkı, moralin taraftan hakkı yoktur. Cinayettir. Ne bunun zatı bizde hükümet değillerinin hemen devlet aklı yok. Düğünün.
O halk kırılıp yatıyor. O da atlara düşüncelerim yetin okta. Ana Murat beni gurlöttün, mene diyeceğimi diydim ana. Doğru. Azıcık hakikati kabul etmek gerek. Yo, kallektiri arasalamalığını bilen oklamışlar. Şu iş yere Yok. şu tay. Ha? Bilen olsalar ana dekeş beydip durmazdı. O deykeşin içinde başını işlemeli, traktörü işlemeli. O da iş yeri. İş Yani- yeri gamış vasfiyatı dekeş beylenge zeretten dekeş ottu baram gamış vatan. O da müglep adam işlemeli o tay. Respublikan devletin akli yemeler teritoriyasını derek. Ondan başka da yankı vadakran işçiler var. O tayda da onun iş kene o. İşken olin işe taptıran o işem yok deniyalık. Bari mevdaşınla. Ha, şeyle Murat. Ne edip düzelttiğini ne düzeltmeli. Bir de karradık. Bir de o taydın kendi memeli yok. Ne etmeli bunu? Sapara Doğru. barar mı kendip korkanlar var yani. Qarradık diýäňiz sapara. Şu Ha. qarrasa da barar dip korkanlar var. Barar dik korkanlar oldu. Bizden korkan bolsun. O doğru. Onda şu taýda yani hemişe bolşy ýaly Türkmenistanyň neresinden tutsaň tutar ýaly däl. Elinde galýa da. O ähli pudaklary. Yani hükümet yok. O bizim hükümet diýilen neme yani devlet düşünjesindäki adamlar düýbünden yok. Yani bilise algaş bören bilise bardy. Bilimsiz, cahil. O cahil bolmak bir cenayet değil, neme değil, cahil bolup bilersin. O tawasy ýöne bular yarım cahil. Erwet diýerim şol. Hemmejenin diplomy vardır ellerinde. Aýlygan stady şol. Köpüne diplom pul uzatın alınan. Ola da kazın. Kemine onu ştaýda neme däl ben kän gurlötmäň men bulary bolmasa. Bolle. Bolýa sapara ýani soň belki ýene dowam ederiz. Murat dine bilim gurşa düzütmelisin. Nezip olsa inşallah. Yani ekrana çıkıp orada burada diýeniň bilen düzelýändir öýtme onu. Ona düşünýär. Ve onu halkymyzyň düşünmäge gerek. Halk sensin. Murat. Her bir Murat halktyr. O halkym üýtgeşik neme däl. O sen men üýşem soň halk bolýar. Düşünüp soraşyp gürleşýän näme kän oglanlardan da ýanky soraýanam kän düşünýänam kän ýöne haçan nip wagtyna garaşýanam kän. Açan Murat ederken nip garaşyp ýatan wadyr. Haçan çykmaly soraýanam kän. Ada der. Haçan çykmaly soraýanam kän. O da goýur. Ama bir gün gelecek, o yine çıkın diyilecek. Onu şovat görür size. Tähetliğin. Nezip olsa. Bolýar onu kemini şu taýda guturaýlym Murat. Näýle görýän? Awa ştaýda guturaýly. Tawol, saňa da tawol ýygy çykyp ýanky ýeme howaň ýagdaýyny aýdyp dur bize. Okman. Bolýar tawol. Arykda görşelin.